25-nji jelese Hazreti Ýusuf aleýhissalamyň sergüzeşti zindigisinden. Elbetde ştada bir däne gürrüň bar. Külli mantygda-da ýaýragyly, külli dünýä-de ýaýrapdyr habarly adamlara. O-da şu ýaňy aralykda bir şebeke welaýat deň urdy bilýän. Şebeke welaýat deň urdy, hem kän ogullaşyn soraýar. Şolar bilen näme munazara etmediň, falan etmediň. Osam o deň urmazdan öňünçä iki nefer deň urupdy. Özi şol filmde-de aýtýar-da. Mundan owal bizden iki nefer deň urdy diýýär. Olam munazara etdiler şo bilen diýýär. Ol ýalan gurýar. Munazara eden akla beter galat etdi-de, kän oklaşdylar farsi. Ke şiga kafir diýdirjek boldy. O biziň akydamyzda-da o ýok-da. Ki biz la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adama hiç wagtda biz kafir diýmeýäris. O amallary ki ba, ol ehl sünnetde bolanda, oňa kufr diýilýär, oňa şirk diýilýär. O jüdägän de görüň, emma her bir kufr şirki, onça gadan şu alaja dakynmaklyk bar ki, düýnüň gün gürrüň geçdi, şerigatda kufr diýip gelipdir. Emma tarap kafir diýdigde, metjide bir adam sögse kufr diýip gelipdir. Emma kafir diýdigde fark etýär. Kufrun dune kufr, zulmun dune zulm. Oň öz bir bara tekfiriň bir has bir öz bir kaidesi bar. Imam Azam rahmetullahi aleyh diýipdir, eger bir adamda 100 alamat bar diýipdir, 100 alamat. We şu 100-iň 99-sy alamat näme diýipdir? Şul adam kafir diýipdir diýipdir. Yani bir alamat da islam, musulman, şoňa musulman diýmeli diýipdir. Sizlere bir ýani bir hewere sürşenjek ýer. Osam ol iki nefer deň urdy, osam deň urup şeýle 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 kän gürrüň etdiler. O bir dagydy kalbimiz aýtdyk, biz şeýle diýip aýtýar. Onda haýdan soňram maslahatlaşdyk biz hüjrede. Keşilaň belli bolup durşy, şula munazara çagyrjak bolýarlar. Näme diýdi? Maslahat näme? Menä bir ganym alyp gitjek men şoňa diýip. Onsoň maslahatlaşdyk, soň istihara-da okydym. Ki, Allah şu men haýyr bolsa gideýin şoňa. O maslahat-da boldy, istihara-da şoňa mebnasyna ki, ýok gitmeklikde munda haýyr ýok. Näme diýip, hop bir mesaller iki arada ba, ol tejribeler iki bolupdyr arada. Salah-da gitmeklik, hop bolýar gitmeli, gitmeli. Biziň maksadymyz dine hyzmat etmek. At gazanmak ýa bir zat däl. Elhamdülillah vel minna. Osam soram zeň urdular hom. Tatyr saati, sogan saati. Hom şeýle şeýle hawa, näme hom şeýle munazir ýa munazir çekýär. Näme diýip hoşalar hareketi filmde eşdendir şunu özüňiz. Görjek bolsa meň ýanymda bar. Ýöne şu film gürrüň tökünen ýerinde kesipdirler şu taýyny, bilýär. Şoşoň yzynda esli filmi ki şo tada şony şo tada şu sähnede icra bolan barasyn bir bernama barda şoň yzyny goýmapdyrlar. Näme diýip? Ki şo tada şu mesele belli bolýar ki Hafyz Ýolma şu tada munazara çagyrypdyr. Kimi çagyrypdyr? Aý her kim geljek bolsa şygala da geljek bolsa men teýýar diýip bu tada sözünde durup bilmändigimi ýa ýok awwalna aýdyp goýupdyrmy ki men ehli sünnet wal jemaat hanefi mezhep bilen diýipdirmi? Berekella. Şu kitabyny ýazgylar, şu tany kesip bar, hem epir görtdir şu tany. Sefi size çelpen şu ýazan kitabym şu. Ma be tamam berader musulmani ke bi illet adem tahqiq kamil ve usuli der mezheb ahnaf. Hanefi mezhepde ve bi illet istinatay şahsi az Kur'an, ahadis ve ta az kutubhay fıkhi der mورد به şübhe afkani میپردازن اعلام آمادگی میکنیم. Kimin hakynda? Näet? Usuly der mezhep ahnaf. Hanefi mezhepde diýip aýtdyklar. Täze oň üstünde men ol gürrüňini aýtdyrdym maňa ähli sünnetden bolsa mesail mesail etiqady bolsa her kim bolsa biz teýýar. Awala teýýar diýip aýtdyk, indi teýýar. Ýöne furu'i bolsa dertde näme mezhep ahnaf hop tem başga bir mezhep. Siziň usulyňyz, mesail istinbatyňyz ol mesail ki siz şondan agydaňyzy furuatyňyzy sabit eden küllen bizden parh etýär dagy şeýle dälmi? O zaman aýtjak bolýanym bir wagtda biz musulman dogan-da, o biz şeýle birine ynamymyz bar. Ýa, şeýle aramyzda etimat bar-da. Ki ýürekde bir haçy galman, ki hafyz awal teýýar diýipdir, indi gorkup-da näme, men teýýar däl diýipdir. Ýok, men awal şu gep aýtdym, Hanefi mezhep gelse diýdim, heniz de men şoň üçin elhamdülillah du musulman dogan. O bu bir gürrüň, zemni gürrüň. O zaman ýene indi şu arada Şi Hazreti Ýusuf aleyhisselamyň gürrüňini bahanalap, çünki şuň üstünden bar ahim, aslynda biz öz imanymyzy, agydamyzy, reftar kerdarlarymyzy dastanhaý Kuranydan tapmaly. Allah Taala Rabbim şi Kuranda dastanhaý Kurany getiripdir, şi misal insanlara her kimiň dastany bolup başarýar şu Kuranda. Her kimiň misaly bolup başarýar Kuranda. Lekad enzelna ileykum kitaben fihi zikrukum. Bidun şek Rabbim Allah ne kat'en biz size şu kitaby nazil etdik. Fihi zikrukum siziň gürrüňiz şunda bar diýýär. Afala taqilun siz oýlanmaýarsyňyz diýýär. Ýene seň bolup ýörşüň, alyp barýan sürgüniň, agydaň, imanyň, amalyň, yhlasyň nefak bolsa bir adamda, şoň mesaly Kuranda bar şo. Her bir adam bolsun. Şoň gürrüň Kuranda bar. O şo mebdada bar ahim şo ulakan bir meselede näme? Mesele mesele agydeti. Iman bir zat ki, oň malahim kemçiligi kabul edilmeýär. Şirk bir günahy ki, hiç bir adamdan kabul edilmeýär. Şirk iki form bolýar. Bir bolýar şirki hafi bolýar, bir bolýar şirki jeli bolýar. Şirki hafi bolanda şol amal küllen sogapdan manaky haly bolýar. Ýöne bir duran zat. Batyl küllen sogap ýok şonda. Näme ýalak bolýar? Riýa ýalak bolýar. Çeşmem çeşmi ýalak bolýar. Göz etýär bir. Namaz okaýar göz üçin. Sakgal goberýär göz üçin. Sadaka berýär göz üçin. Toý tutýar göz üçin. Hijap raýat etýär göz üçin. Oňa muňa salam berse göz üçin. Şi derzemniňki Allah diýip dur gapdaldan birini getirýär. Şuňa şerki bu Huda şu amal adamyň amaly küllen batyl le. Sogaby ýok ýöne. Indi bir adam şo riýa bilen namaz okaýsa sen parzyň bitdi diýerdi oňa. Öwla okamak gerek diýerdi. Emma şol amallar sogap ýok. Ýöne gürrüň şuň üstünde bir mesele mesele etigady bar. Şirki bu Huda şygadar bir ulakan günä, şygadar bir ulakan günä ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme şu hitap aýdylypdyr. Ki Resul Huda eger sen ne ferzen şirk getirersen, sen ne eger ferzen şirk getirersen, şu peygamber aýdypdyr ki meni sen gawy düşüneydi. Sure Zümer'de gelýär. Eger ferzen sen ne şirk getirersen, sen hemme peygamberçiligiň batyl bolýar. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ بدون şek ey Resul Huda saňa wahy edildi we ilellezine min qablik senden awal geçen ady köpi 124 müň pygamber bar bularda wahy edildi näme wahy Le in eşrekte ferezen ey Resul Huda Eý Muhammedi Mustafa, eý Imamul Murselin, eý Seýidul Murselin, ferezen, eger sen şirk getirerseň Allah Tagalaga, ne durum bolar? Sen Muhammed Eminni sylag goýmarys diýipdir. Le yahbatanna amaluk. Hemme 23 ýylyň içinde ondan awal gar harada köp-köp Allah'ın ibadet etdirdiň, sadaka beripdirdiň, sile rahmet etdirdiň, dul zenanlary gollapdyrdyň, şuň hemmesi gatdan sadda batyl diýipdir. Ve letekunenne minel hasirin. Gat'an sen kamyl zyýan çeken adamlardan. Ýa rezabat öde ştada şu näme günä? Ki şohy gürrüň däl, pygamberimiz de şeý diýip dur. Allanyň öz habibine aýdylypdyr ki, eger sen de şu günäni etseň, sen de hemme 23 ýyl pygamberçilik bir dursun, ondan owalla akylyň, huşuň jaýyna gelip pygamberçilikden öňçäde näme eden bolsaň, o da jaýynda dursun, şuny Allah Taala hiç gaýsy men kabul etjek etdir. Näme günä bolmasa şirki bu Huda diýerleri, şu musulman dogan meni ulakan bir gürrüň. Innallaha la yaghfiru en yushraka bihi. Bişek Allah her kimi ki Allah'a şirk getirse hiç bir bağışlayacak ýa. La yaghfiru en yushraka bihi. Her kim şirk getirse Allah şirk getirse Allah bağışlayacak ýa. Walakin innallaha la yaghfiru en yushraka bihi we yaghfiru ma duna zalika limen yasha. Şirkden başga etikden näme günä bolsa Allah öz ygtyýary bağışlasa bağışlajak. Emma şu şirki, küfri, kafirçiligi, müşrikçiligi Allah men hergiz bagşylaýar. Amalda da şeýle, etigatda da şeýle. Bir adam gelýär amal etýär, behterin amal edip dur. Şeýle gelýär gapdandan riýa goşýar. Şu amaly Allah Taala kabul etmeýär. Halys bolsa Allah Taala kabul etýär. I amalda da şeýle, etigatda da şeýle musulman dogan. O zaman aýtjak bolýanym, şu gürrüň bir munda açyklanmaklyk gerek. Indi şu aştada Hazreti Ýakup aleyhisselamyň öz agydaty biziň mantagada muşkilat ýeke baş mesele hakynda bir Allah sygynmaklyk hakynda. Bir Alla sygynmaklyk hakynda. Indi sada Ýakup aleyhisselam köp ýyl, 40 ýyl bäri, 40 ýyl, bu ondan da kärek diýip aýtýarlar, öz dürdäne ogluny ýitirigdi. Oň üstüne Benýamin ýitdi. Nägadar kynçylyk, narahaty. Şuň üçin hiç bir rowaýatda, taryhda hiç wagtda ýok ki Ýakup aleyhisselam dädesi Ishagy çagyran bolsun. Ýa kakasy Ybraýymy çagyran bolsun. Ýa ondan aňa ýene birini çagyran bolsun. Belki hiç bir pygamberden sabyt dä, Allahdan gaýryny çagyran bolsun. Belki külli Kurany sen agtaraňda, ataş Allahdan gaýryny çagyrmaly diýen gürrüň küllen Kuranda ýok ýani. Allahdan gaýry näme näme bilen kömek alaýyn men. Şoňa sygynaýyn men. Şony çagyraýyn men. He? Kuranyň başy näme bilen başlaýar? Euzu billah. Näme diýdi ony? Euzu billah, sygynýan Allaha. Başy auzu billah. Ahyry näme? Kul auzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Başy da auzu billah, ahyrda auzu billah. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Sygynýan Allaha kowlan şeýtandan. Kime sygynýaň? Allaha sygynýaň-da. Başga kişä sygynaňa. Ahyrda da kul a'udhu bi rabbin nas. Men adamlaň Hudaýyna sygynýan. Melikin nas, adamlaň patyşasyna, ilahin nas, adamlaň mabudyna. Kuranyň başynda a'udhu billah, Hudaýa sygynmaklyk, ahyrda Hudaýa sygynmak musulmanlygyň. Arasda şeýle Hudaýa sygynmaklyk. Arada hiç bir gürrüň ýok. Hemme zat bir Hudaýa sygynmaklyk. Ýöne bir gürrüň başlady. Bu gürrüň agzanda näme diýerler? Näme diýerler? Wehhabi bolupdyr diýerler. Şu agydan bar biz, şu agydany biz wehhabilerden alamzak. Şaýat biziň nagadyr zatlarymyz şolan koy jur gelýän bolsun. Hem çünki şu biziň gybla bakmaklygymyz, namaz okymaklygymyz, Käbä gitmekligimiz, arada tutmaklygymyz, hijap geýmekligimiz şu başga gowumlar bilen deň, ähli sünnetden gaýry bilen deň gelýär. Şeýle, olar da beýle bakýar, biz de şeýle bakýarys. On biz şola bolýarys onşada. Delil bolmaýar ki biziň bir agydamyz şola bilen jur çykanda biz şola bolaýly ýok. Biz şu agydany dogry mezhep başymyzdan alyp dursun. Imam Azam rahmetullah agydasy bar da. Şohy meselede Imam Azam rahmetullah aleyh agydada 5 kitap ýazypdyr. El alim wal mutaallim di. El fikhul ekber bar. El fikhul ebsat bar. 5 tane kitap ýazypdyr. Ondan soň o biri Risale-i Imam bar, ila Osman Betti diýe. Bäş tane kitap İmam Azam ýazypdyr. Gelip şu bäş tane kitabyň içinde bir Hudaýa sygynmaklygy aýtmasyn, boljak zat däl ahyry. Otam şol agyda İmam Azamyň agydasyny Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddül Muhtarda bir fasl bar, faslun fil beý' diýip. Faslun fil beýiň içinde öwräçik girende faslun fit tewessuli minallahi subhanahu we taala. Şo tada Ymam Azam rahmetullah agydasyny aýdypdyr. La ýenbagi li ahadin en ýed'u Allaha illa bihi. Ey bi zatihi we esmaihi we sifatihi we du'al ma'zun fi el ma'mur bih ma ustafida min kawlihi taala we lillahil esmaul husna fad'uhu biha. Ymam Azam agydasy näme diýýär? La ýenbagi li ahadin hiç bir adama dogry däl. La ýenbagi käwagtlarda jaiz diýip gelýär. Käýerde bolýar halal diýip gelýär. Muhtelif mana aýtýarlar. La ýenbagi li ahadin hiç bir erkek zenana dogry däl. Ey yed'u Allah ki Allaha sygynsyn, Allahny çagyrsyn, illa bihi meger şu Allahnyň özi bilen çagyrmaly. Näme diýdigi? Ey bi zatihi we esmaihi we sifatihi. Allahnyň ýa Allah diýip, Allahnyň öz syfaty bar-da. Allanyň öz owadan atlary bar, Ýa Rahman, Ýa Kerim, Ýa Alim, Ýa Şekur. Şu Allanyň owadan atlaryny çagyryp, Alla sygynmaly. Şundan başga ýol ýok Alla sygynmaklyga diýip. Ve zalike mimma ustafide min kawlihi Teala. Ho Ymam Azam şu kepi nireden çykaryp dursaň? Şu kepi nireden çykardym diýýär. Bize Allanyň kelamynda şu akyda sabyt diýýär. Allah kelamynda aýe 180 sure Enfal şonda gelýär. Welillahil esmaul husna Allah üçin owadan owadan atlar bar. Kuran Pakistany Kuranyň başyna açýaň, 99 tane at bar. Welillahil esmaul husna Allah üçin owadan owadan atlar bar. Fed'uhu biha Allah şu owadan atlar bilen çagyryň diýýär. Fetwada biziň akydamyzy Ymam Azam rahmetullahi aleýh alygly we Ymam Azam rahmetullahi aleýh bara gelip şu akydany nirden sabit edipdir? Şuny dogruja Kuranyň özünden sabit edipdir musulman dogan. Olam şu tadawada şi bir behsi akydeti şuňa beter gaýym durmur. O näme diýip? Şoň şuň yzynda beter hatar zat bar. Şirki we huda bar. Näzre bolýar o da? Howam arada gürrüň salaňda näme diýerler? Ony bir Hudaýa sygynmaly, bir Hudaýa sygynmaly. Bir Hudaýdan kömek islemeli näme hawa? Ony bir-birine kömek isleýärsiň kimse. Hem içen ony alyp ber, falanjan ony alyp ber, muny falan alyp ber, helenden kömek isläp dur. Ondan kömek isläp dur, hem saýandan kömek isläp dur. Eý, gelsene, gel. Näme, motor batyp dur, maşyn batyp dur. Kömek isleýände ony bu näme? Şuny baraky, şu şöbhäni Ebu Jehl pygambere etmändir. Ebu Leheb pygambere etmändir. Kafir gezip beren Gureýşile, Eý, Muhammet, seň aýtýan kebiň näme? Bu Kuranyň başynda bir däne sure getiripdirin, Iyyake na'budu we iyyake nestaîn. Sen diňe senden kömek isleýäs diýip aýtýaň. Bu näzire bolýar? Bu akla gelmeýär kim diýip. O näme diýip? Çünki Pygamber aleyhisselam 13 ýyl Mekgäniň dawatynda şu 10 ýylyň içinde pygamber bir zadyň edinmemişdi. On ýylyň içinde iki zat dawat beripdir. Adamlar de, taýfa, gowm, guruha barsa, umumy suratynda pygamberimiz on ýylyň içinde iki zada dawat beripdir. Biri, iman getiriň maňa, men Allahyň pygamberi. Ikinjisi, maňa kömek ediň. Kim meni nusrat etjek? Kim maňa arka boljak? Kim meni alyp gitjek öz goňarysynyň aryna? Maňa meň dinime arka boljak. Öde pygamber zol ondan mundan kömek isläpdi. On ýyllap şu kömek isläpdi pygamberimiz. Ta ahyrda onlanjy ýyl bir bäş nefer gelýär. Medineden. On birlenji ýyl bolýar on iki nefer. On ikilenji ýyl bolýar 71 zat nefer. Soňam göçýär diýip belleýär Allanyň emrine. Biz eger şu şübhe dogry bolýan bolsa, ki bir Hudaýa sygynmaklykda şu daş töweregindäkiden kömek almaly däl bolsa, äwwelin gürrüňi ki kafirlere Pygamber sallallahu şübhäni sarardylar. Pygamber nädip diýen? Oň gapysynda bolýan maňa kömek et. Iýýäke nestaýynyň näme bolsun sen diýip aýdarlar. Şeýle dälmi? Emma şolar şübhäni salmapdyrlar. Näme diýip? Çünki şolar bilýärler dawa näme. Şolar şunda lap bilýärler. Dawa nämäň üstüne? Dawa bir-birine kömek almagyň üstüne däl. Dawa Kuran açyklapdyr. Aýy penç, şiş sureýe Ahkafy barda okyp-da, gaw Kuran açyklaýar dawa nämäň üstüne? Wa men adallu mimmen yed'u min dunillah men la yestejibu lehu ila ýewmil kyýame we hum an duaihim gafilun. Kuran şeý diýýär, açykda Kuran dawa nämäň üstüne? We näme diýýär Allah? We men adallu kim gomrahrakdyr mimmen ol bir erkek zenanadan ki yed'u min dunillah Allahdan gaýryny çagyrýar. Kim o? Allahdan aýalyň da Allahdan gaýry, dostuň da Allahdan gaýry, gowum gardaşyň da Allahdan gaýry. Bu çyn gürrüň ýok. Kuran muň üstüne däl diýýär dawa. Kim gomrahrak ol bir adamdan ki Allahdan gaýryny çagyrýar. Kim o? Men la yestejibu lehu bir zatyny çagyrýar, jogap bermeýär şoňa diýýär. Haçana çenli? Ila ýewmil kyýame. Kyýamat güni çenli sen çagyryna jogap bermeýär diýip. O näme jogap bermeýär? Wa hum, hol çagyrylýanlar, an duaihim çagyrýanlardan gafilun habar ýok diýip. Bu gürrüň şuň üstüne. Müşrikane Mekke şuny düşünipdirler ki Pygamber Aleyhisselamyň dawasy Bir-birini çagyrmagyň üstüne de. Şu ta, he? Eşitjek-de. O eşitip dur da. Eşitip dur da. Kuran şuna da edip baba. Men la yestecibu lehu. Jogap bermeýär baba. Ho men şu Hajy İsmail çagyrdym da, şaýat şu gün gahar bolsun men jogap berdim. Ertir jogap berer ha. Bir gün jogap berer de ýok. Birini çagyrýar, kyýamat güne çenli çagyrsa jogap bermeýär. O näme jogap bermeýär? Gafyl şol sen habary ýok diýär. Habar ýoklugyny nirden çykarypdyr indi? Wehebiniň kitaby ýok. Ine-ine Abdy Ahun tagsyryny-da tefsirini okyp gördüň bara. Sure-i Mu'minun aýat sedinde ýazyp goýupdyr. Ynsan ölüp dünýeden gitse, dünýe bilen şonuň arasynda öldi-de gitdi-de, şeýdem gitdi o dünýä. Ynsan ölüp dünýeden gitse, dünýe bilen şonuň arasynda nahaýatda möhkem diwar bardyr. Jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýen jaýda. Bu başga bir asmanda, başga bir mekan. Olar bu adam gafyl musulman doganlar. Otam şu Hudaýdan gaýryn çagyrmaly däl. Näme üçin çagyrmaly däl? Çünki gafyl, hop sen gelýärsiň, şol Hazyr Nazyr, Semi'u Basir, Alimu Habir Allanyň sypatyny gelip sen bir weliýe berýärsiň, öwliýä berýärsiň, pygambere berýärsiň. Hawa Hazyr Nazyr her ýerde ýetişip dur, çagyranda habary bar, gelip ýetişýär. Onam şu näme bolýar? Sen şu Allanyň sypatyny mahluga berdiň, şuňa diýýärler şirki bu Huda. Weleýke dogry musulmanyň sada akydasy, oşa pygamberlaryňky wagtynda kafirçilik bar, o bilen fark etýär. Şon ola şefaati gahri sabit etýärler. Olar öz mabutlaryny çagyranda, olar Hudaýa boýun aldyrýarlar, Hudaýa diýen etdirýärler, bilýäňmi? Zorlap diýen etdirýär diýerler. Emma bärde musulmanda bu akyda ýok ki, o bilen muny deňäp boljakkä, emma derhal surat musulman dogan, şu-da dogry däl, o-da dogry däl. Ol şirki ekber bolsa, şu-da öz nowuna şirki bu huda musulman dogan. Mabada kibara hem bir fikir gelmeli ki musulman bilen kafir bir deňeçe goý. Ýok. Musulman doganym şu akyda bar-a. Musulmançylykda ýok zat. Kimiň akydasy? Bir de näme etjegini bilemok. O bir zat diýipdir, bu bir zat diýipdir, bu bir zat hiç zat diýip bilmedi. Emma magnamyzyň akydasy tamaly. Şeýle. Mundan owala falany falany diýýärdiňiz. Howlalakem Mawlud hany dogry däligini indi Arçan ahunkyna getirip berdik. Indi näme kabul ediň ahyry? Awala Arçan ahun Arçan ahun tagsyr. Weli Arçan ahun tagsyr. Näme diýen bolsa Hanefi mezhebi jurgesi. Biz adam bilen işimiz ýok. Şahsyýet gürrüňde hak bolsun biz hakyň yzynda da. Indi Arçan ahun tagsyr dogry diýipdir. Indi näme gürrüň bolsa? Ýalta gyza arpa çörek bahana diýýärler, şeýle dälmi? Kabul etjek adam, ýogsa her näme sen kabul edilýän müteessifana. Otam şu taýdan göde musulman dogan, şu agyda kişi ýa kolsa innema eşku bessi we huzni ilallah men gamymy, narahatymy kime ýalbarýan? Innema diňe diňe diýip aýtdyr şu türkmende. Fakat fakat men öz narahatymy, gaýgymy fakat men Allaha aýtýan diýipdir. Ýogsam şu bärde onuň bilen derdil etmek isleýär, emma ýalbaraňda, sygynaňda, çagyraňda diňe bir Allah bilen bolmaly. Onam inşallah şu howla hoşda bar, geljek hepde Hazreti Ýusuf aleyhisselamyň dastanyny durzaýly üstady, dursun. Şu arada bir şey şöpele bardy. Biziň her gaýsymyz namaýynda din. Biziň her gaýsymyz, şol aýtşym ýaly, biz her gaýsymyz öwrenmeli. Biz eşidip öwrenipdir şuny. Biz-de okyp öwrenipdir, enemiziň içinde öwrenmedi akyny. Siz hem şeýle musulman, eşidip öwrenmeli. Okyp öwrenmeli. Her gün jamada oturşaňda, öňçe öz aýalyňa düşündirmeli sen şu gün. Öňçe dogan-gardaşyňa düşündirmeli. Ki biz jogapgü bolup biler ýalyk inşallah. Geljek hepde inşallah bir sürü şübheler bar. Şu akyda hakynda Allah jan towfik berse şony şu meseleni açyklaşarys inşallah. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.